Dostlar salam. Täze we gysgaça bir video bilen men ýene geldim. Gelin videomuza geçelim. Häzir size Google'da bir web saytynyň salgysyny berjek. O saytda dünýäniň ähli ýerinde ýaşap geçen we ýaşap ýören meşhur tanymal adamlary, şahsiýetleri we sunut satlaryny görüp bilersiňiz. Ol barada maglumatlary hem alyp bolýar. Ilki bilen Google'a girýäňiz. Gözlegerne ingliz dilinde Notable People diýip gözlediň we birinji web saytyna girin. Ol saytda yer şarynyň ähli ýerine ýetip bilersiňiz. We ol ýerde ýaşan meşhur adamlary görüp bilersiňiz. Meselem web saytda Türkmenistan döwletimizde ýagdaý şular ýaly. Islendik bir adam adynyň üstüne basyň we ol barada maglumatlary alyp bilersiňiz. Website gününden abnawlenya bolup dur, täze adamlaryň atlary goýulyp dur. Senem gör, belki gerekli bolar.